Akılım salam, bu vlogumuz gaty üýtgeşik vlog sebebi inne aýmelek berde okanok, ýaşanok, ýöne arasyna elbetde gelip gidip durar babasynyň ýanyna. Videonun başynda şonu aýdaýyn. Inne berde aýmelejigimiň goşlaryny ýygnap, toplap götürýär. Gençede hem aglaýa, hem dünýä gidýän üçin sebebi inne gençe türkde ýagny biz bilen işlänok. Soň ertesi günne işe gidýän bularam aglaşýa, aglaýan ýerini kän alyp bilmedim. Garaz kıyın bolly, istaşýarlaşmamyz aglaşdy, sagawlaşdylar, garaz şeýdip öýe gaýtdyk. Biram aýylgençe diýip aýmelege bir gence sowgat getirip durşlar ýalak. Soň gence ýene aglap başlady, berde gidýäniňiz ýadyma düşýär diýip dünýä aglaýar. Na berde geyinlik inni gidip barýar Türkmenistana. Dogry geyinlik ne gençän köçüşdirýär aýmelege men gelip gidip durar niýe wagt diýe. Soň men bilen aglaşyp başladyk. Menem aglamajak bolýan ýöne zowum galyp gitdi dordan diňdek bolup. Ne berde Atoş ağladı diňdi. Bu arada Atoş bilen bile beren kararymyz. Şoň çyp gaýrat et, elbet kommentariýalaryňyz özüňizde dursun. Berde de garaz ağladylar, diňdiler. Neyse girdik içine. Ene berde odat Nusret'e geldik, kulkunçlu adam gurlaşöly biterdeyim. Merakımma deken onu da höwet edip iýdik Nusret'ten. Aýmelegim salfetka da pullumu diýip sonra ýaşdaýda görgülçügüm. Neyse şeyde pulumu da çan gelip iýibistik, rahat etdik. Ene samalyota dogry gidip barýar. Ene de samalyota minnek Türkmenistana dogry ýola çykdyk. Ene de deret ýurdumyň owadanlygyna gelip düşdük. Nesip edenden owadan şäheri çekeýindim. Gara melokada oğşan bolýar, eýdiýär. Elbetde güller bilen garşylandyk. Mindik majina öýe tarap ýola çykdyk, ýatdyk, turdyk. Ene goşlanmady ýetijek, odat ýerleşdirjek bolýar. Saganok diýişär bir-birimize. Soň ertesi gün batyra allyk. Markete gittik, ejemler Hudaý bolat ýa-da oňa-muňa adalşdyralyp ejemler Hudaý bolsyna. Onuň bilşiňi diýil berde salatçydan, goňşumyzdan salat allyk, eýtdik, ene de ejemler gurbanyk edip ötýär. Ejemlere geldik, berde de gülälek baýtal mardan gelipdir gelsek, gara şeýdip ejemjan hana görkedeýin size berde de aýjam, joran bilýäňiz, oýunjak oýnaýar, sawgala kylym. Soň ene beýtdikden mine batyrlara gidip barýar, Hudaý bolat diýerler. Ene ýolla, soň batyrlarda oturduk, gülüşdik, deýişdik. Gurbanlyklar hemmäden kabul bolsun. Like basýaňyzmy gaýt? Basyň. Hawa arasyna bir gowy kommentariýada sypdyryň. Neyse dograma gurlap barýan berde gülälega çeken damaryň ursunyp öz-özüme soňdaşyna çağlar bilen suratda düşdükler. Şeker. Or şekercan? Or şeker yok. Or şeker ýokmy? Or şeker niräldi? Can, ne mihman getirdik. Ol şekerem ondan bundan oda. Ýok, ondan bundan oda Hudaý bolan çöpden dadyny bizim mihman ip çağırıp ortada goýupdyr. Aýka güler ýüzüm gülsün. Şey diýişi. Dinle, dograma bar eken. Ödüm getirdim. Ondan çorba falan edemele. Şöyle deyin. Boldy. Böyle bilýälim. Her yerden Men jüýje de getirdim. Ýa şey diýemem, tehra diýär. Jüýje batyrmak bolýan, batyrmamady, jüýjem ýok diýär. Diňe senden suw bilen ona pomidor bar da. Husnime, soğan gerek, yağ gerek. Yağın gelmeske gerek, bulgar gerek ne olmaz. Gördüňizmi? Boldy da. Jaňyda salam gowum ýagdaýlaryňyz. Biz aýmelek bilen Türkmenistana geldik. Bir mençik şunu bir ýerde goýjak bolaýyn. Türkmenistana geldik. Hemmeler gowy ýerleşdik. Pamog getirmedim. Sebebi öý meselemi çözüp bilmeýänim üçin pakalykça berden hani howly zat, o zat garad gepiň aýtgaýry, pamugyň konfory barada öý taýýar däl gepiň aýtgaýry. Şo sebäpden pamugy intak Türkiýede goýdum, ýöne hökman nesip bolsa getiririz. Temamyz o därnem, bun hiç hil aksiýa boljak dälim, sebebi o vlog taýýarlap otýaryn, gaty vlog Atoş bilen aýmelegiň sawalşysy, garad gençäň sawalşy, gowy edip vlog taýýarlap otýan 3-4 günümi bir vloga sygdyraýyn. Inni, meňe köp düýünden bäri, hatda 2 gün bäri
gelyen qatarda soralar geç күнмәри meni rahatsız eden meseleler var. Näme meseleler? Türkmenistany az miqdarda bilşindiýäli has ýeti gelýänler üçin zat üçin sarma uratdym. Dowam bagdaý şükür. Ýöne indi sarmany gowurwiýänimmi, gowurmanýänimmi? Ha nähili gowurmanýänim o zat agdynyň tagamny näýlek diýinne. Şoň kusu däl, düşünür bilýärmi? Hani şoň agdynyň tagamy däl bolup bilýär. Käbir adamlar et ýyp bilenok, käbir adamlar her kimiň bir agdynyň o zat bolýar, tagamy bolýar. Gepin gyýsy. Köp kişi gowudy paýlaşa, köp kişi ay men halamadım o diýenlerken öwüşler ýa däl diýlerini aşagyna ýazýan kommentariýalar meni etiketlap abla jogap ber. Seret näme diýär? Abla ne? Ededim. Siňek çykdy. Ya bir ne bileyim bir erwetläne men agdymyň tagam däleken men halamadım diýär. Dogry dämi? Inni howes edipdir, alypdyr, dadyp görüpdir, iýip görüpdir, halamany. Ol on nemesi agdynyň tagam diýişmýär. Inni men her ay mena o çoklu halamadım ya. Içine et ýok. Ya şoňa men diýenem jogap ber, sere saňa näme diýerdi. Ededim her kim bir menýäňesin aýtmaly bolar ha. Hemme kişi haladym, beteken, dawadeken, ýüzde adam beýtse bu zatdan şuha döremeli. O agdynyň tagamy o bolup bilmänem biler, halamanam biler, o bul etli sarma garaşýandyr, sarma bolanok dolma bolýar. Etli ujada hakyky sarma, munam aýdyp geçeýin, zeytin ýaly yaprak sarma bolýar kılym. Et girse ýam dolma bolýandyr, habaryňyz bolsun. Bul hakyky türk sarmasy. Türkdäkiler hökman gowy bilýändir. Gepin aýtgaýary, her kimiň pikirine siýlagym soňsuz akylym. Arkaýyn her kim sen pikirini aýdyp biler, wize çekip biler, ýazyp biler. Hiç käbirlemiz ýere gelýär, ejemiziň naharnam iýmen, halaman bilýär. Käbirlemiz öz pişiren naharmyda da aý şu şeýle bolupdyr diýip biler. Diýişmeýär, her bir o meneynesin aýdyp çekene ya bir pikirini aýdyp ýazana, o hemmesine jogap berjek bolsam men o näil bolar sizem gaýrat edip oşaşdyryp ýörmäňde düşündiňizi kim erkim öz nemesine aşağına ýazylar gowdaleken iýmen gowken ken adamlar diýip köp sag bolun. Gowdaleken ýanlara da köp sag bolun. Sebäbini aýtsam şony şo puluny alypdyr, siýlapdyr, hormatlapdyr, ahir ilk görüpdyr. Taňar ýalkasynda onjum. Allah jan jügüňe müň bereket bersin. Şo sebäpden her kim pikirini aýtmana arkaýyn aýdyp biler, hiç ýylgaty göremek. Halasaňdam çekip bilersiňiz, halamasaňdam çekip bilersiňiz. Agdyň tagamy senki, menki de şonu aýtjak bolup siz söýýär, erti dowam eder. Ediletdik de. Her kim gelip baýna ýerde. Tuğunama adam ken bolan tam işte olar. Akym 3-4 günjükden gotarýandyr, habaryňyz bolsa şu sarma dastap ketýärler hemmeri. Munam etdirim. Bir sagun, bir şol 150 manatdandyr. Alaryň 2 günjükden wagtdanam gotarýandyr. Soň şu köjede 200 manat bolýar, habaryňyz bolsun. Şo gelýärjim. Alaň wat şu ýetine hilek aýtdy wat adamlar bar. Häzir bara men bilýänna. Şu skitka gotaransaň diýjeňizi bilýän tehra gaýraty 3-4 günjük uzalda diýjeňizi bilýän. Şonu menem ondan diýerim size. Ýatladar, ýadyňyzda men size ken kekelapdym akylymdy. 250 manatga alyň diýdim. Alsaňyz öpülmeýän tomsuňna hidiller edersiň. Aslynda gyşda tomsy güni ýok, ýöne has şuma tomsa. Näme bolar şu bir gençe geldi, näme diýip alergiýa garşy diýdi. Kremam şunnydy. Menim ay edil alergiýa garşy diýip satam zak diýdim, ýani diýdim, umumyň diýdim, gara krema diýämmi? Hawa diýdi, ay mele gara krem diýdiler diýdi. Menem diýdim, hawa diýdim, ýedinne okak görüň içinde de dady bar diýdim, hatçaga da bar, näçe dady, derde derman diýdim. Alergiýa ýanygy diýdim, dürtügi diýdim, iriňli dürtükli hemme dady diýdim. Sagun edil alergiýa bolsa, borny enam janyna bolsa, neme gün çalsa da diýdim, o dady derdim, goňşym artdyr diýdi, oğulçogynyň diýdi, enamyna diýdi, suwlyja alergiýa örüpdir diýdi. Şu kremini çalpdyr bolýan diýdi, gün aýraýtdyr diýdi. Menim hawa genjem diýdim, ýedin okak gör, arkaýyn näçe vitaminler, näçe sanak diýdim.
gowy melhemler var içinde diýdim. Gara diýjek bolýandadım, ýukaja gelip nireňizde näme problemaňyz bolsa çalsaňyz gaty gowy peýda edýän 200 manat bahaty var, türkde de